Awganistanyň gün ortasynda ýerleşýän Kandagarda bolan partlamada azynan bir adam helak boldy we 15 adam yaralandy. Resmiler polisiýanyň Talibanyň elinden alynan partlaýjy serişdeleri ukypsızlandyrmak boýunça iş geçirýän wagty partlamanyň bolanlygyny aýtdylar. Kandagar Talibanyň galaty hasaplanýar. Bahar mövsümine taýýarlyk görýän gozgalaňçylar öz basyşlaryny güýçlendirýärler. Astanada müňe goly ýaş adam ses berjileri 26 apreldäki saýlawlara gatnaşmagy ündemek boýunça ýörüýüşe gatnaşdylar. Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň ses berişlikde çynlykka beýtişi bolman soň ýeňiş gazanjagy çak edilýär. Ol Gazagstana 1989-njy ýyldan bäri ýol başçylyk edýär we soňky saýlawlarda sesleriň 95%-ni toplady. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň halkara syýynçylary ozalky saýlawlaryň demokratik standartlaryna laýyk bolmanlygyny aýtdylar. Gazagstanyň paýtagtyndan 25 kilometr uzaklykda yerli ýaşaýjylar suw joşgunyň netijelerine garşy görüşýärler. 20 aprelde Agana sowatynyň ýaşaýjylary öz öýleriniň 5 güniň dowamında suwuň astynda bolanlygyny aýtdylar. Jemi 15 000 Gazagstanly öz öýlerinden göçürildi. Saraýewoda Amerikan grafiti hudojnigi Kaleb Nilon we ýaş sungat studentleri Bosniýa uruşunyň tamamlanmagynyň 20-nji ýyl dönümini bellemek boýunça diwarlaryň ýüzünde çekiljek parahatçylyk suratlarynyň birinjisini ýerine ýetirdiler. Munyň ýa Nilon gündogor Sarajewo Bosniýa-Hersegowinyň serb bölegine we bosniýalaryň hem horwatlaryň arasynda bölünen Mostar şäherine barar. Bu inisiatiwa Birleşen Ştatlaryň Bosniýadaky elçihanasy we hökümete degişli bolmadyk yerli guramalar tarapyndan goldanýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.